Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde salam dogan atly gepleşigimiz. Ayal gyzlaryň ýagdaýyna duş gelen kynçylyklaryna bagyşlanan programmamyzyň şuňky temasy abort meselesi we Türkmenistanda bu urdan girdilen çäklendirmeleriň täsirleri. Türkmenistanda döwlet tarapyndan gozgalmaýan we jemgyýetde açyk gurrun edilmeýän bu mesele barada programmamyzyň hemişeki mehmany saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aynawat Ýaýlymowa bilen söhbetdeş bolýarys. Programmany Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Salam Aynawat. Şuňky gepleşigimizde adamyň tebigi we evolýusiýon zerurlyklarynyň biri bolan köpelmek, ukybyny düzgünleşdirmek, meýilleşdirmek we öz başda ketgitlemek hukugy barada gurrun ederiz. Has takygy abort meselesini gozarys. Dinleýijilerimize ýatlasak, Türkmenistanda 2015-nji ýylda kabul edilen we 2022-nji ýylda güýje giren kanun aýallaryň göwrüleligini toktatmagyna diňe 5-nji hepde çenli ruhsat berýär we ondan soň aborty bir kanun edýär. Aynawat, geliň başda abortyň nämedige barada düşündürüş berýäňiz. Şu abort baradaky bilim we maglumatlar döwre opjins terbiýanyň bir aýrylmaz bölegi bolsa-da, bu barada Türkmenistan mekdeplerine, bizim mekteplerimizde hiç yerde Türkmen dilinden ıhtibarlı maglumat bilim berilenok. Men Türkmen diline görýän az maglumatlarym misinformasiýadan, ne dogry maglumatlardan ibaret. Ne abort näme? Abort göwrüligi toto diýen prosedura. Abort aýalyň islegi bilen diňe ýürüýtü taýynlykly lukman tarapyndan ýürüýtüleşdirilen lukmançylyk edarasyna geçirilmeli. Iň esasy zat abort lukmançylyk görkezmesi bilen geçirilmeli. Dünya derejesinde islemen göwrüli bolan 10 denanyň altysy abort etdirýär. Bu dünya boýunça statistika. Saglyk Guramosyna görä dünýäde aborta bolan hukuk aýal ýyllaryň esas hukuklarynyň biri diýip hasaplanýar. Müştaýda bir zady belläsinmelýär, bizim gurumamyz abort kanuny hukuksyz we seýrek bolmaly diýen pozisiýa bilen çykyş edýär. Halkara Saglyk Guramosyna görä bu prosedura tagdym denen üçin hukuksyz proseduradyr. Biz haşaydanımızda ilk döwürdäki abort, 10 hepdäşen edilýän abort, ýürüýtü 2 san tabletka bilen geçirilýär. Mifepriston ve misoprostol tabletkalar bilen. Göwrülüň soňky döwürlerindäki abort hirurgik usul bilen geçirilýär. Aynawat ýene bir mesele bar. Näse aýtdyňyz, olam seýrek hemem zerur ýagdaýda edilen prosedura diýip. Merkezi Aziýa döwletlerinde umuman abort gaty giň ýaýran. Mysal üçin käbir aýallar durmuşynda 5 gerek, käbirleri 10 gerek, 10 gerek abort etdiren aýallar hem bar. Bu umuman garaşylmadyk we göwrülügiň soňuna çykmak ugrunda bir tejribe öwrüldi-de. Muňa näme sebäp bolýar? Näme üçin şeýle mesele umuman dörüýär? Seň aýdýanlaryň etlenilmedik, meýilleşdirilmedik göwrülik barada gurrun barýar. Elbetde resmi statistika bolmasa-da, meselem Guttmacher institutynyň Türkmenistan boýunça berýän statistikasyna görä, Türkmenistanda bu dünýä derejesinde däl Türkmenistanyň etlenilmeýän, meýilleşdirilmedik göwrüli aýallaryň 83% abort etdirýär. Merkezi Aziýa boýunça we dünýä derejesinde ýokary görkezji bolup durýar. Bu birnäçe sebäp bar. Esasy bäde Türkmenistanyň ütgüşgeri ýok. Dünýä boýunça şeýle mesele bilen ýüzüňiz bolýan ýurtlarda 2 sany trend barada habar berýär. Jemgyýetde bolup geçýän zatlar barada. Birinjiden aýal ýylyň kontrasepsiýa ilýeterligi çäkli bolmagy, kontrasepsiýa bolan islegleri kanagatlanyrmaly barada maglumat berýär, signal berýär. Ikincisi mena maşgala meýilleşdirme hyzmatlaryň çäkli bolmalygyny ýa-da düşünjäniň jemgyýetde bolmalygy barada maglumat berýär. Maşgalany meýilleşdirme mediada, Türkmen telewiziýasyna, gazet jurnallaryna bir unutulmayan düşünce, onu Sovyet döwrüne planирование семьи diýip alýardylar. Men üçin şu gat mühim, şunu rusça aýtmagym, Türkmen diline bir unutulmayan termin. Howy maşgalany meýilleşdirýän Türkmenistanda bar, az bolsa-da Türkmenistana ýöne şu düşünje üstüne bolup galýar. Türkmenistanda abort baradaky kanunyň gapma garşylygy barada garaýşyňyzy düşündirýäňiz. Bir tarapdan
Türkmenistanda kabul edilen soňky kanun aborty gadagan etmeýär. Başga bir tarapdan munyň üçin tas mümkinçilik galdyrmaýar. Kanundaky şertleriň manysyny we aýratynlyklaryna çekmejek düşündiräýsňiz. Hawa, bu seredin Türkmenistanyň ýapyk ýurt konseksiýasyny sanlaryň bolmadylygyny, ýaşylmagyny ýatda saklasak, islenlik meselede ýa gaýdyşyň ýa progressiň bardygyny anyklamak gaty kyn, mümkin näliýse kem bolar. Ýöne abort meselesini biz anyk aydın ýa gaýtmak hereketiň bardygyny bilýär. Bu ýa gaýdyş Türkmenistanyň milli kanunlaryna, konstitusiýa, Türkmenistanyň halkara boşnamalaryna, bütün dünýä Saglyk Guramasynyň rekomendasiýalaryna ters gelýär. Bu barada fevralda Jenewada Türkmen hökümetiniň delegasiýasyna soraw berilipdi. Şäklendirmäniň sebäbini düşündirilmegini soruldy. Delegasiýanyň wekili bulaşyk manysyz ilma halkara tejribelerine çapraz gelýän jogap berdi. Şu anyk çeklendirme nämedini barat. Sovet döwründe aborta bolan hukuk 12 heptäçenidi. 15-nji ýylda özgerilen kanuna görä aborta bolan el ýeterlik çeklendirilipdir. Bu buýruga görä aýalyň öz islegi boýunça abort etdirmek 5 heptäçenine ruhsat berilýär we ondan soň ýürüýte lukmançylyk maslahat beriş toparynyň ruhsatyny almaly bolýar. Şeýlede bu buýrukda abortyň tertibi we şertleri barada jikmejik maglumatlar berilýär. Emma bolen buýrugyň nusxasy häzirki wagtda hökümet saýtlaryna aýrylypdyr. Ýaşypda bolmaka görüldüğünü bilýän zinanlaryň sany ujypsyzyr. Şunu bilmek gaty möhüm. Aýallaryň aglawa bölegi aýwaşynyň gelmediligine şüphelenip ýa-da oňa garaşyp görüldüň 6-njy ýa-da 8-nji hepdelerine görüli bolanyny bilip galýarlar. Şol aýdyşmaly buyruk internetden aýrylsa-da bu çeklendirme raýatlaryň saglygynyň görülmegi hakynda kanunyň 19-njy maddasyna anyk bellenilýär. Men onu aýdyp okap oturjakam. Ýene bir zat şol abort termini aýrylyp kanunun onun gereğine görülüğü emel usul bilen ayırmak demek gaty ziyanly, ýene dogry edip alynan türkmençe termin ulanylýar. Goşakladım 15-nji ýylda güýje girilen kanun emma onu anyk nähili dumuşa geçirişi baradaky netijeli barada maglumatlar köpçüligi aýan edilen ok. Kanunyň taklamasy onun aýalyň saglygyna we hukuklaryna ýetirjek täsiri, abortyň moral we kanun jähtleri, şeýle-de onun ýurdun saadiýetine nähili täsir etjegi barada göründüşlikler, lukmanlar ilat bilen maslahatlaşma geçirilmedi we öwrenilmedi. Şeýle ýagdaýda aýallaryň islenilmeýän görüldüň soňuna çykmak mümkinçiliginiň çäklendirilmegi aýalyň durmuşynda nähili netije döredip bilýär. Şu islenilmeýän görüldükde aýallar gadagançylyklar bilen ýüzüýüz bolanlar. Köplenç olar hukukly şertlerde abort etdirmeýän saýlaýarlar. Abort gadagançylygyny ýermek abortyň sanyny azaldan ok. Bu bir dünýä boýunça dünýäde kabul edilen hakykat barlyklary esaslanan, delillenilen hakykat, fakt. Bu gaýtam uly derejede hukukly şertlerde geçirilýän abortyň sanyny artdyrýar. Bu bolsa ene ölümini maýyplyga eltýär. Aborta bolan hukugyň abort bilen bagly medisina hyzmatlarynyň çeklendirilmegi aýallaryň fiziki ruh saglygyna geljegine hop salýar. Itlenlik döwürde görüldüň totudylmagy emosional taýdan benan üçin agyr çykalyga we çözgüt. Görüldügi dowam etdirmek ýa-da onu totutmak belli bir karara gelmek, bu bir şahsy karar. Şoňa benan kömegi mätäç daş döwründäki adamlaryň maskaralamagy, batş etme, ýaman nädöwre reaksiýalar. Ýene bir zat belläsmeli görüldüň şu muňa aýal adam we erkek deň derejede jogapkärçilik çekmeli. Bu karary bilelikde kabul etmeli. Ýöne biziň patriarhal jemgyýetimizde gynansak da maşgalany millileşdirmege degişli ähli kararlary aýalyň özü berýär. Köplenç özü berýär. Bu barada köplenç erkek adamlarda pikiri we düşünjesi hem bolmaýar. Türkmenistanda umuman çağı düşürmek tecrübesi ne derecede ýörgünli? Sizde bu arada nähili maglumatlar bar? Gynansak da ýurdumyzda aborty degişli hiç hili statistiki maglumatlar, hasabatlar ilata el ýeter däl. Şeýle ýagdaý kanunlaryň ähmiýetini, täsirini we netijeligini ölçemek kynlaşdyrýar. Ine açyk çeşmelere esaslansak, açyk çeşmeler diýenim internete girip itlenlik adam, itlenlik ýagdaýda okap görüp bilýär sanlary 15-45 ýaşdaky aýal gyzlaryň, Türkmenistan aýal gyzlaryň diňe 48 götürmi kontrasepsiýa ulanýar. Görüli öňüne alýan terişdelerini ulanýar. Dürli sebäplere görä
her 8 ayalın birinin kontrasepsiya bolan isleri kanagatlandyrilmadyk Türkmenistanda. Niýan gaýdyşym ýaly Gutmacher institutynyň sanlaryna görä meýilleşdirilmedik göwreli ayalların 83% abort etdirýär Türkmenistanda. Merkez Aziýa we Güney Aziýa ýurtlary bilen deňeşdirilende bu gaty ýokary görkezýär. Biz näçe aýalyň we näme üçin abort etdirýänligi barada Türkmenistanda bilen ýok. Bu durmuşa çykmadyk hem gyýyl bolup biler, yetkinjek hem bolup biler ýa-da 6 çağan inesi hem bolup biler. Durly ýaşdaky Türkmenistanylaryň arasynda abort bu bir kontrasepsiya usuly diýen näme dogry ýanly düşünje bar. Biz ne alyp barýan işlemizde maglumatlarymyzda iýdiberli belläp gelýär. Abort bu kontrasepsiya usuly däl diýip saglykda. Kontrasepsiýanyň ýetersizligi olsa Türkmenistan aýallaryň abort etdirmek, islenilmedik göwreligi toplatmak islegleriniň ýokurlanmagyny eltýär. Gepleýär Adatlyk radiosy hormatly radio dinleýijiler, siz salam dogan atly gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Şuňky temamyz abort meselesi. Problemany gepleşigimiziň hemmişeki mehmany Iptaglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýna Wat Ýaýlymowa bilen birlikde gozgaýarys. Türkmenistanda abort etdirmek üçin ruhsat berilen möhleti çäklendirýän kanunyň güýje girmegi islenilmedik göwreliligi abort bilen soňlamagy islegleri azaltmaly. Muny Adatlyk Türkmenistandaky habarçylarynyň ýygyderli berýän maglumatlaryndan we Adatlyk bilen anonim gürleşen Türkmenistanlaryň berýän gürrüňlerinden hem görse bolýar. Geliň söhbetdeşlerimiziň käbir aýdynlaryny dinläýäli. Türkmenistanda abortun şäklendirilmeginden soň abort etmekligiň nyrhlary üýtgedi. Abort etmeklik azalmady. Gezinlikde abort eden lukmanlaryň işten çykarylmagyna, diplomlarynyň garalanmagyna ýa-da tutsaglygyna çenli eltip bilýär. Ýurtda hem işeki bolşy ýaly ähli ýüze çykan problemalary para bilen çözüp bolýar. Lukmanlar geldin abort edip tutulsa 10-20 miň dollara mesele prokuratura tarapyndan çödülýär we olar işini dowam etdirip bilýär. Abortun bahasy hasam birinji sapar barýan gelinler ýa-da durmuşa çykmadyk gyýylar üçin azyndan 10 miň manada ýetýär. Sebäbi durmuşa çykmadyk gyýylar göwreli bolanlarynda uly kynçylyklara, köpçülikliň ýazgarmalara gabat gelýärler. Durmuşa çykmadyk gyýylary abort etmek lukmanlar üçin kriminal bolup durýar. Şonuň üçin lukmanlar riske girýäris diýip abortlaryň nyrhyny artdyrýarlar. Eýerde hassahana bir maşgalanyň gelini bir çağadan soň abort etdirmäge barsa, onda lukmanlar ortaça 1 miň manat pul alýarlar. Maşgallar 2 çağadan soňra känwer çağı etmeýärler. Köpçülükde öz iýjek çöregini zordan tapýarka çağa näme gerek diýen pikir köpelýär. Pul bolmadyklar öýlerde gizlin abort etdirýärler. Bu kä halatlarda erwet netijelere eltýär. Dinanlar näme üçin abortu köp etdirýärler diýip gyzyklanýarsyňyz. Haýsy bir maşgalany alyp görseň ýa aýaly işsiz ýa-da ýoldaşy işsiz. Çağlaryň köpüsi keselbent dogulýar. Sebäbi eneler gowy iýmitlenmeýär. Lukmanlaryň özleri hem şeýle maşgalalary çağan abort etdirmek has gowy bolar diýip gizdin maslahat berýärler. Türkmenistandan gelen maglumatlary dinledik. Biziň indiki sowalymyz hem şundan gelip çykýar. Türkmenistanda aborty çäklendirýän kanunyň abortyň sanyny azaltmadyk bolsa, onda onuň manysy näme? Haw edil şeýle gözel islenip kanunyň tertibi aýan edilmeýär bizden. Biz bir tertipsiz kanunlaryň ýurduna öwrülik. Bu bolsa Türkmenistanda kän zadyň para bilen çözülmegine getirýär. Kanun var, kanunyň durmuşa geçirilmegi üçin anyk tertip düzülmeli. Şol tertip buyruk esasyna mümkün düzülýän bir bolýan bizde ilata il yeterli däl. Ilata diýenim mümkün käbir ýagdaýlarda lukmanlara da el yeterli däl. Misallyk idaralary döwlete ýeçiliginde Türkmenistanda ol pudukda bolsa korrupsiýa epidemiýaly ýaran tejribe. Para berip abort etdirmek jemgyýetdäki diňsizlik has hem şuňlaşdyrýar. Tanışı pulu bolanyň işi bitýän. Bu şeklendirmeler para vermek almak üçin ıçam gurulan bir karmuşkalara öwrüli bizden. Bulaşık düşünjeler adalatsız kanunlaryň düremegini eltýär, korrupsiýany kadalaşdyrýar. Maddi ýagdaýy agyr pes aýal maşgalalara bu prosedura il yeterli bolanok. Bu bolsa islenilmelik çağalaryň dowmagyna getirýär. Ýa-ni belleşimi ýaly taşlanan çağalaryň
sanat ýaşy ýa-da şeýle hadisalar barada biz ýygdarly eşitip durýar. Hemem ýene bir mühim bellenilmeli zat saglyk pudowy ýoýlan yalan maglumatlara esaslanyp dolanylýar. Aýnawat köp sag bolyň beren gurrunlaryňyz üçin. Sizem sag bolyň, gözel. Hormatly radio dinleýijiler, salam dogan atly gepleşigimiziň nowatdaky sanyny tamamlaýar sony men Gözel Hudaýberdi alyp bardym. Hemişeki mehmanymyz saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa. Programmamyzy Azad Habar web saytymyzda ýazgyda hem dinläp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, biz abort problemasy temasyny gepleşigimiziň indiki sanynda dowam etdireriz.